Assalamu alaikum, hurmatly watan Türkiýede tomuş eden edi vatandaşlar. Biz sizin her biriniňizden bir can saglygy, maşgala awdançylygyna dowlaýas. Ukuyup gepleşiginiň ýene bir sany biz size ködürleýäs. Safir restoranynda Next Pictures studiýan ýaryp birine sizin dikkatinizi ýetirýäs. Bugünkü ukuyup gepleşiginiň mehmany Zekili Bagşymal Begli Abdullayev bilen gıdık ve şokunlu, aydınlı gepleşik listede ödürler. Şeyle giyin mümkünçülükleri törödyan üçün edid arkadağımda içerisi sağ olsun daydiyaz. Arkadağımda cansal, belet baş aman olsun. Yurt behviyetli dövlü defnet atfariyat işleri ilmidama rovaşlıkları listedin. Tomuş etmeye tayyar olsanız başlıklı. Edid illeşler belleşimi diyali Begli Abdullayev. Begli hoş gördük. Ava çakılığımız kabul ettin gelin. Köp sağ olsun ediyaz, sazanalarımız var. Süleymancan, Ataşcan köp sağ olsun ediyaz. İşinizde üstünlük arzu ediyaz. Begilcan, bir gıyıska vaktin içinde deysegem yanlışmayaz. Bir az vaktin içinde şekilli aydımları, ava iyirgensiz şekilli aydımlar bilen halk köpçülüğün ödüğünü söydürmedin. Bizim bilişimize vara, ava yönü şeyle canlı sesi dinleyici kazantsın. Ava müştoklonken, eşitlik guanyaz, üstünlükleri yar bolsun. Begilcan bir ödüň bilen tanıştyrsaň. Sağ ol. Ilkörlerine rahatcan şu gepleşige çağırana köp sağ ol. Hormatlaryňyza, sylaryňyza. Şeýle de ödüm bilen tanıştyrmak. Näme men ödüm Mar welaýatynyň Baýramaly etrawynyň Hanala geňeşliginde ýaşaýan Deprek Sadurullah ýanymda gelen ödjigim Süleyman. Ana skripka sazorlarynda öz çıkanım Ataşkan bilen şular ýaly görnüşürekde toýu diýäs halk köpçüligine eskişe diýäs. Indi men şaklyk edemde Begiljan klawiş sazor almaňa gerek gelýän ýalyrak gurrunlar duýdum senden. Şoň sebäbi nämede? Aýdym aýdanda esasy bir zerur saz gurallaryň birimi diýip düşünýäs. Şoň sebäbini bir düşündürseň. Edil gerek gel görnüşünde de men özüm ýakyn görýän zadym esasy bilen ilk bilen skripka sadrony özüm täsin görýän şoň owadyny. İkinji bilen hemme dat bir jan sesi bolsa özüm ýakyn görýän şoň jan sesi bolsa hemme dat. Şondan gerek gelip näme derler. Ha, düşünükli. Ne garaz aýtjak bolýanym dep sadralaryna skripka sadralaryna şeýle-de awa gitara sadralaryna özüň çalýan. Şu üç saduralyň utgoşmasynda size klawiş saduraly zerurluk eden ok şeylemi? Şeylere gören ödüm bu öğrenler şulardan sesini. Begiljan, onda şu üç sadural sana aýdymy, ýani dinleýijä süýjüligi bilen şu owazy bilen ýerine ýetiren ýagdaýynda klawiş saduraly awa sana zerurluk eden ok diýdiň da, dogry dämi? Onda şu üç saduralyň utgoşmagynda bir owadan aýdymy mümkin bolsa dinleýijilerimize ýerine ýetirip bermeňi senden haýyş edýäs. Rahatçanınla gepleşin başında öz bir halayan aydımdan bir aýdyp beren. Baştyny. Ukuyup gepleşigi Begli Abdullayev, owadan mukamlar, owadan aýdymlar bilen şeýle dowam edýär. Dinläň, diňjalyň. Men sana geregin diye elime kasypdym telim. Men sana yüregim diye yüregime basaptım telim. Emma welin innäçe günleri yüregim diýmene baranok dilim. Asyl görsün yürek dilin olady çalşarabam boljak eken söýgüli ey sen gara gözlü buğday renkli söýgüli sana asy söýgüm bilen dolu yürek seni barçak edip bağıramazsın söýgüli himmelerden ken ýaşajan ýaly meniň.
Yılgarap kapıda durdu burulun Gıydı onun ellerin Qasmak isledi Yılgırdagi törde oturdu oğlun Gıyıt derrew bağrına basmak isledi Emma gülün bu eslegilen barından Gıydı halas etti hayat ilen zat Yaşa sen, yaşa sen, yaşa sen hayat Sensini çık bordu bu güzel dünya Ey sen kara gülü buğday renkli söygülü Sana sıy söygüm ile dolu yürek Seni barca gidip bağıramazsın söygülü Kimmelerden ken yaşacan yâlimenim Ey sen kara gülü buğday renkli söygülü Sana ıssıy söygüm ile dolu yürek Seni barca gidip bağıramazsam ididim Kimmelerden ken yaşayacak yâlimenim Kimmelerden ken yaşayacak yâlimenim Begiljan, köp sağ bolsun aýdýas. Sesiňe saglyk. Sen onu umuman öz sungatyňa, ýagny girişmeňe sebäp bolan insanlar barada nämeler aýtjak? Şu sungaty baş goşmany, ýagny sungaty girişmäge sebäp bolan insanlar bardyr. O girişmegiň bir prototlary bardyr. Ýatda galjy wakalar bardyr. Şolar dogrusynda bir aýdyp beräýär illeşlermi de mümkin bolsa? İlkilene men edil sungat yoluna gelmeme sebäp bolan mehran öz ejemma käbä öz aýdymyň ýa Tuğulama. Awa esas sebäp bolan Can sağ bolsun. onsoň jeýlede öz ýekine diýen halifam ma pelwanjan ana şoň aýdymlary ilki bilen sebäp bolan aýdym aýlälem pelwanjanyň ilk aýdan aýdymlarynyň biri ana şol aýdym sebäp boldy diýsem ýalňyşmam kan ýani Aýlälem aýdymyny dinläp sunwata başlamagyna sebäp boldum şol aýdymy. Dinlemegiň sebäp boldy, aýtmagy derler, şeýlemi? Dinlemegiň sebäp boldy, şeýlemi? Dinlemegiň sebäp. Onda şu ýerde sen dinläp dinleýijilere ýerine ýetirmeli boldun, öýdüm. Wallahi. Mümkin bolsa. Edi dinleşler, Begli Abdullahypdan ýene bir ogadan mukamlary, awa biz size ýetirýäs, dinläň, diýinjeliň. Dostlar gülüm aklıma bugün yine gelinler Gitmedi bağlan gülüm Seni yada salanlar Şol güllerime düzmenem uyid Gülüm canım alanlar Dolanmalmın, öwrülmelmän maňa ýene aýlala Şol güllerime düzmenem uyid Gülüm canım alanlar Dolanmalmın, öwrülmelmän maňa ýene aýlala Aýlalem, aýlala Aýgyna taýlala Dolanmalmın, öwrülmelmän maňa ýene aýlala Bugün senin yaş toyun on okudun dolugy Bugün dünýä inipse aýdan ýere ýollugy Ola ýaýly jeler
bir dolanmalmın öwrülmelmän maňa ýene aileler şolay aýly geceler bugün biza galyr dolanmalmın öwrülmelmän maňa ýene ailelem aýgyny taýlere dolanmalmyn öwrülmelmän maňa ýene ailelem gitarany çalan elim inçe bilim uçunur sen uğrunda bugülürüm yağmurların seçinler ağlagınımın çağını senden duran geçinler dolanmamın öwrülmelmän maňa ýene aileler ağlagınımın çağını bahar passın geçinler dolanmamın öwrülmelmän maňa ýene ailelem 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 aýgyny taýlelem dolanmamın öwrülmelmän maňa ýene ailelem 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 aýgyny taýlelem dolanmamın öwrülmelmän maňa ýene ailelem dolanmamın öwrülmelmän maňa ýene ailelem. Begiljan sağ bolsun aýdýas. Janyň sağ bolsun. Awa sungato girmenge sebäp bolan aýdymlaryň birine bildik. Aýlaly aýdym eken. Awa sungato girmenge, ýagny girişmege, başlamaňa sebäp bolan insanyň bire mehriban käbäň eken. Awa jan sağ bolsun. Käbelerimiziň ömürler uzak bolsun. Inni şu sungatyň ýagny gitara saduran çalmagyň inçe tilsimleri bar, awa sırlary bar, aýdym aýtmagyň. Şolar dogrusynda kimden öwrendiň? Kim sana bir ýatdan çykmajak maslahatlar berendir? Şolar dogrusynda aýdyp bermeň haýyş edýäs. Şuýda menen belläsme bilen zat bar. Şu aýdymçy bolmak üçin ilk bilen saz diýilen zady düşünmeli. Sazdan başyň çykmaly. Söz bar da, sazda düşünmeseň aýdym aýtmak kyn. İlk bilen maňa edil elimden tutup saz diýilen zady men aň masalan öz daima çağrgul berdi diýip. Çağrgul berdi. Sazlaşy, aýdym bilen sazlaşy, öwreden çağrgul berdi. Ýöne aýdymyň tilsimlerine men öz galypa tutananym, öz daima tuğlama. Çağrdan geçdi. Tuğlama. Tunota geçdim. Sağ olsunlar. Inni Begiljan sen barada gyzyklandym, gepleşige çağırma kamam hawa ýazgylangam gördüm. O seni has ýakyn içkin tanayan oglanlar bilenem söhbet töşlük etdim. Sen aýratyn bir öz ýoluň ýokdy. Sen öýkünmäge ýykyn edýän bagyş diýip tanayan men seni tanadym. Indi has bir täsirlirak öýkünp berjek aýdymçylaryň barmy? Ýani ýalňyşmasam bir meşhur rapperimiz bar, Süleyman Uşakow, Esbiter. Şoňa da öýkünýä diýdiler, awa ýylyň parlak ýyldy. Adat Dönmez, da öykünýä diýdiler. Yer gelende şolara öykünüp berseň, mümkin bolsa dinleýijilerimiz şunam has bir gyzykly bolarym kadýan şu ýerde. Ýerine düşürüm kadýan hawa. Adat Dönmez, Süleyman Uşakow, Esbiter. Hawa. Özüm şolar isleýän aýdymlaryny gowur dinleýän. Başardan danam ýerine ýetirýän. Şuýdadan gepleşemiz. Başçyna. Edi dinleşler dinlemek siz bilen ýerine ýetirmek Begli Abdullayew bilen dowam edýär. Begiljan başçyna. Sana doşun günüm, el-ele beren günüm yadımda. Sensiz kıyın günüm, inne baktım menin yanımda. Ah yanımda, sen bol yanımda, sen bol yanımda. Aylanyan söýgülüm damarımda, kanımda. Sen bol yanımda, sen bol yanımda. Aylanyan söýgülüm
damarımda kanımda. Seni baktletmek beni baktlet ya. Gözünü görsem aladalım git ya. Seni burun görmesem bolonok iyem. Göryen seni düşümdür seni söyyen. Yağışa edilip karışıp donun yeniden. Çatarak bola giyinip bedenine de bedenip yarım ayak gerine bir tutoyun elin. Saklap elim ok dilimi ediyordum bulma gelini. Yönü rakmalı borsun yalık. Büyütücü kalmalı borsun çaylık. Tutuş tenke bulur hemme aylık. Sen tükünme baylık. Duş moduk olsan şolgundur ten. Nemişler bir günü turup birden. Koymağın eke meni giyeceğim. Bol son yanımda köpülüye gücüm. Sen bol yanımda, sen bol yanımda. Aylan yan suygurüm damarımda kanımda. Sen bol yanımda, sen bol yanımda. Aylan yan suygurüm damarımda kanımda. Vakt geçen ok, sen giden son. Vakt durun ok, sen gelen son. Vakt eyyem yine sen gitmeli. Sen giden son men nem etmeli. Eten satın ala gülüm men üçün ya. Yırtan şu peteğini uçmay. Sana karışmalı yine neçe ay. Yanı dolunay, basın dolunay. Her ocağın et bana. Her gün yap, seni yakın sesin kışımı et ya yap. Her gün vergin bana suratını. O suratı sen lay siratını. Bakın bucuklayın yanıma düştü. Ortamın taşta gelirsin düştü. Sen ağımda damarımda kanımda. Sen fikirlimde ilmidama yanımda. Ovudan güllerim bakıp durmana. Gel söyün oğlunum karışıp dur sana. Söygüyümü alsana. Gel baktım bolsana. Sen bol yanımda, sen bol yanımda. Aylan yan suygulüm damarımda kanımda. Sen bol yanımda, sen bol yanımda. Aylan yan suygulüm damarımda kanımda. Sen bol yanımda, sen bol yanımda. Belcan köp sağ olsun aydiyaz. Canın sağ olsun. Awa. Seneden zat näme diýip düşünýäň? Özüme olandan. Özüňe bolan anamyň şeýlemi? Diýmek özüňe bolan anamyň azyjyk gowşy ya. Belcan. Anamyň gaçyrma. Ýene has täsirlirak belki de wäşilerimize öykünüp berersin. Onu meşittim ben. Çınmı? Sen esten olsan sen. Şeyle mi? Onda edidileşler Hoca Hocaev, yani Hoca adı bilen tanalyan Suat Halipamıza Begli Abdullayev'ın öykünmegini tomuş ediyaz. Begilcan tayar bolsak başlysına. Ona ne gitti? Yağsılık yatlamak devin. Bolmur hiç kaçır kovzum. İçinden ken ayakkabın. Sen o saylap seçen kovzum. Ağallıkın, vatalıkın, dostu sonra aşık göğün. Men soryar kam yarın levin. Yağsın suğunu sen kovsum akanlıp. Tebol yansan tüydüm. Neyra gitsen seni giydim. Dayın çalıp borçta koydum. Lüzü yoluk geçsen kovsum canım. Somon bir gün sana tarap, nazar salsam halın harap. Senin ulen söğüş kurap. Vah. Gemirayıp dıra, sıçan kovuşup.
en çok hizmet ettin. Neyre gitsem alıp gittin. Kayınanıplar oda attım. Bir gızırdayda beğunun peçin koğuşum. Gitti. Bunu atırma menden. Halas ediyani o can koğuşum seni ağır günden. Yırtıcı sıçan melgonun. Govu aranı açan koğuşum. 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 Eyesinden razı olup, sıçıncığı ağlav salıp, tüsse ulen köğe kalıp, asman sar uçan koğuşum, rahatçan doğuncuğum düşüne ne diyorsun? Neme de rahatçan? Ya sordum kayıp söyledim de ben soyan koşum var ha cimin ki alayım yüzüme vurup da usağısı. Sonra bu kıyman aşık oldu. Ay benim aşık olum şeyler gitti de söyleyi. Sonra ya söyleyen kıydım ha. Ödecen çıkama bir aydım ettim da sonra ayıp veren mi? Onu tayin mi? Gitti onu ne mi? Ra. Canı çıkam ben canı çıkam. Sensin benim lalıçkam, men yüreğimin dermanı. Sen öğünü apteçkam, canıçkam ben canıçkam. Sensin benim lalıçkam, men yüreğimin dermanı. Sen öğünü apteçkam. Canıçkam men canıçkam, sensin benim lalıçkam. Komşu oğlum bilmesin, açık dursun fortişken. Canıçkam, ben canıçkam, sensin benim lalıçkam. Komşu oğlum bilmesin, açık dursun fortişken. Ay, açık dursun o fortişken. Bari hiç kımaydı mı? Çağırdım, bariyan hocam geliydim, gelip beni korundu. Vay, hoca kelliydim, kellime de canıçka. Geliyor larıçka, kaptol saçını gösterip, manglayımı yaparım. Şeydim toyumu tutulu, arzumu da yetili. Aziz vatandaşlar, Begli Abdullayeviň awa öýkünme wagtynda ýerine ýetiren aýdymlaryny dinleýäs, awa köp sag bolsun aýdýas. Bize hedeletdik dinläp jany sesi awa tomuşaçylarymyzam bir görüp dinläp hedeleder diýen umydymyz bar. Begjan, sen durmuşda iň kıyın zat sen üçin näme? Durmuşda kıyın zat. Maşgalada bolsun, işde bolsun, gazançda bolsun, farkı yok. Durmuşda sen üçin iň kıyın zat näme? Neme de rahatçan? Her bir adamın öz bolşu bolýar, bolş häsiýeti. Elbette. Şonu mysal üçin birine yaranjak bolup, ýa-da öz bolş häsiýetini üýtgüdip birine yaranmak şeýle kıyın bolýar. Sen üçin iň kıyın zat şol bolup durýar şeýlemi? Beljan, awa bir ýanky nemede çämede düşünükli, pikirin billik, indi ýene bir pikirin bilmek isleýän. İşinde ýagny hyzmatyňda ýadaglyk nähil duýulýar sende? Ýani bu çakylyk, ondan soň din jalyp ýetişmäkäň ýene bir çakylyk. Awa tuğlama şu günler eşitýäs, awa çakylyk kän eşitýäs. Goňýas. Ýadaglyk barada. Nemede? İşindäki ýadaglyk barada aýtdyň. Pikirin paýlaşsan. Söyleyen kärimde rahmet çekmek. Olayım. Köp taraplı lezzet veren hatta. Edilsin otda aydımda. Berekelle. Ýadaglyk. Men pikirimçe duyulan o ýöne ýygy giderli hyzmatda bolmak. Ýadat ýöne. Ýene burada belläsmeli ýa-da şu käbirlere çykyş etmeni barýan.
şeyle özüňi gowy diýip barýan. Dinlejin duşmasam ya duşto. Şonu açak bolýarmy? Indi men çıkış etmeyene barýan özüm şeyle gowy ýa-da däl. Hawa, Özüm gowy hawa. diýär. Ýöne tek aýdym aýtmakam ýa diýen ýerlenmada. Ha, dinleji duşanapda. Dinleyici duşmada o dinleyicin sen aýdýan zadyňy diýjek. Ha, onda diýmek, awa sen sunwatyň ýagny sen aýdym aýtmaňa, awa belli bir derejede dinlejin hem tapawdy, ýani ba diýip sen belli bir derejede belli däl, köp derejede şoň. bereket. Dinleji esasy, awa. Sen joşturýanym dinleji. Yani sen çıkış etmeyene ýa-da bar aýtyn dinlejin dosta, sen özüňe göwnüň alkyna joşýan. Ya doğru ayırlan ya. Yan yönü hakikattan am aýdym aýdyp ýa-diýan ýerine öýtdiň bolýan onu diýmediň sen. Adam diýe söýýän kärine zähmet çekse ömrüne bir günem işlemedik ýaly bolýar diýe. Onun üçin ýa-dan näsiňe? Yok. Onu bir halk aýdymam ýerine ýetirip beräýim mümkin bolsa ýere gelende. Awa. O başardyňdan ýerine ýetir. Awa. Onu galandy edidileşler tesvirde bellemeňi sizden haýyş edýäs. Awa begli Abdullayew siz üçin Türkmen halk aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip berýän. Dinleň, diň jalym. Asli Arap atlı bey yigitlerim, aslı Arap atlı bey yigitlerim, Turidim beyleri sonam geldi mi, geldi mi, geldi mi? Vakzagaları til til, büzülür mestane. Vah, vah. Turidim beyleri sona geldi mi, geldi mi, geldi mi? Vak turidim beyleri dolun sopaklar yanyan ayrılmak çekip ağlar, gel ağlar, çal ağlar. Ey açılsa, açılsa gelir bul sopakları. Vah, vah, Turidim beyleri sunum geldi mi, geldi mi, geldi mi? Hay hay. Ziran etmeni. Vah, vah. Turidim beyleri sona geldi mi, geldi mi,
bildim bir olaydır hanı şahı bağlıdır Sıynaları çapı çapı dağlıdır Dağlıdır, dağlıdır Aslını aslını sorsun İnci kara bağlıdır Vah vah Tövridin begleri sonam Tövridin begleri sonam Vak tövridin begleri sonam Geldi mi, geldi mi, geldi mi Bahar gelse açılır bağda gülleri Bahar gelseler kakar kıyari Livaplığı duynoya 50 yılın şanına Livaplığı yaynaya şad durmuşun şanına Toyunmaz adıma sapalı zamanıma Toyunmaz adıma sapalı zamanıma Ceyhun'un sakalı bolsuluk kanalıma Ceyhun'un sakalı bolsuluk kanalıma Günahı süpilesi Vakli babın şükrat şari Mihmalarına ilmadam Nedin ağımıt himnani Levaplığı duynoya 50 yılın şanına Levaplığı yaynaya şad durmuşun şanına Toyunmaz adıma sapalı zamanıma Toyunmaz adıma sapalı zamanıma Ceyhun'un sakalın bolsuluk kanalıma Ceyhun'un sakalın bolsuluk kanalıma Zehmetinin mivüsün bağış ederlim ablığı Mihmanlara ilmadan müdür ederlim ablığı Livaplığı doyuruya 50 yılın şanına Livaplığı yaynaya şad durmuşun şanına Toyunmaz adıma sapalı zamanıma Toyunmaz adıma sapalı zamanıma Ceyhun'un sakalın bolsuluk kanalıma Ceyhun'un sakalın bolsuluk kanalıma Kargum kanalıma bolsuluk kanalıma Begilcan durmuşunda sen yetmek isteyen derecen anık ýaly. Yani awa bir çağalyňa bu kaka bolsaň, o maşgala agdalyň içinde bir has at awraýly bagyş bolsaň diýip, ýöne sungatda yetmek isleyen derejäň. Bize gyzyk bolupdy. Sungatda yetmek isleyen derejem şu eziz halkymyzyň arasynda bir ýatda galýan bagyş halypalyň
yolunu yürüdüp özüm şeyle halkın içinde şeyle bağışladı deyip yaatlanta. Öz yolun koymak. Ha. Bu yetmezleyen derece şol. Intek o derecelere bize yollar var. Şoň üçin ilk bilen arzum şu ýanlany ýarym telewizionyna gatnaşyp bir ýeňiz bolmak. Soň gahrman arkadamyzyň saýasynda şeýle at gazanan artist, halk artist diýen dereceler alyp bilsem, onun arzuw ýok sunatda. Doğru aýdýan. Yetip bolmajak arzuwum ýok. Esas ihlas etmeli. Awa. Ýöne indi edileşler şu ýadga wagt gidirip tomaşa edýäňiz, bizde sag bolsun aýdýas, ýene bir ýoly. Özüm gymmatly wagtyňyzy ýitirip tomaşa edýäňiz. Edileşler Begli Abdullayev, awa Begli Abdullayewiň sunuwaty hakynda, ukuýu hakynda, ýerine ýetirýän aýdymlar hakynda bir nähili öz pikirleriňiz bar bolsa tesbirde bellemeňiz biz sizden haýyş edýäs. Çünki siziň ýazjak her bir tesbiriňiz Begli Abdullayew üçin belki zähmetinde hasamyr, ýagny ýerginsiz zähmet çekmeňe sebäp bolup biler. Şoň üçin edileşler biz size ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýas. Beljan şeýle mümkinçilikleri döredýänligi üçin awa ukuýuňy, zehiniňi açyp ýaýyp görkezmekde we ony halk köpçüligine ýetirmekde giň mümkinçilik döredýän ediz arkadamyda ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýas. Ediz arkadamydyň alyp barýan işler elmydama rowaşlyklary beslensin, jany sag bolsun, belent baş aman bolsun, Türkmenistan döwletimiz güllä bessin. Beljan bir dinleýijilerine, muştoklaryňa bir aýtjak arzuwlaryň bardyr. Şolar doğrusundan. Gepleşigimiziň ahyryna. Dinleýijilerime etjek arzum. İlk bilene şu rahatçan sen aýtsyň ýaly, bir de gymmatly wagtyny ýetirip sarp edip bizim şu gepleşigimizi görýän mehriban ýylyşlerimize köp sag bolsun aýdýan. Şeýle-de ýylyşlerimizden etjek haýyşym şu näme etsek, gowalar, teklipler bar bolsa, bellikler bar bolsa da aýtmaklaryny haýyş edýän. Şeýle-de bellemek. Şeýle şu pursatdan peýdalanyp biz ýaşlar üçin edýän atalyk aladalar üçin gahrman arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny tutýan tutumly işleriniň elmydama rowazanyny arzuw edýän. Hakykatdan hem edileşler şu ukuyup gepleşiginiň şu tanyna, her bir tanyna gymmatly wagtyňyzy ýetirip tomaşa edýäňiz. Şol tomaşa edýänligiňiz üçin biz size çäksiz minnetdarlyk bildirýäs, ediz watandaşlar. Her biriňiziň öz öýoňyzda bir toy-toylansyn, saglyk bolsun, agzybirlik höküm sürsin, janyňyz sag bolsun. Elbetde ukuyup gepleşiginiň ýene bir sany zehinli bagşymyz Begli Abdullayew bilen dowam etdi. Gepleşigimiziň ahirki pursatlar dowam edýär. Şeýle minnetdarlyk bildirmek isleýäs. Şuňky ukuyup gepleşiginiň bu sany Safir restoranynda elbetde ýazgy edildi. Studio Next Pictures aýratyn sag bolsun aýdýas. İşiňizi elmydama üstünlük arzuw edýäs. Şeýle mümkinçilikler döredýänligi üçin ýagny ukuýuňy, zehiniňi açyp ýaýyp görkezmekde we şol görkezýän zehiniňi halk köpçüligine ýaýmakda döredýän çäksiz mümkinçilikler üçin ediz arkadamyda ýene bir ýoly köp sag bolsunlar aýdýas. Ediz arkadamyzyň belent baş aman bolsun, jany sag bolsun. İl yurt bähwitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri mundan beýlägen rowaşlyklary beslensin. Ýeri gelende Begiljan gepleşigimiziň ahyryny bir şowhundy, owadan bir öz gowurýan aýdymyň bilen jemläýeli. Mümkin bolsa. Bolar. Onda Begli Abdullayew ukuyup gepleşiginiň ahyrky pursatlaryny şeýlerek aýdym bilen jemleýäs. Köp sag bolun. Ay kiber oyunu gördüm, nur saçlar yar yüzünden. Bir mecnunum deli erdim, novayı cincil zadından. Mecnunum men deli erdim, novayı cincil zadından. Gelsin bana duran eyle, rakip günüm veyran eyle. Gelsin bana duran eyle, rakip günüm veyran eyle. Vaktinim bilen zeyran eyle, nu bahar çanlık yadımdan. Benim bilen zeyran
heyran eyle nu baharsan aqyadımdan. Bağ esreti çağ içinde, bodboş kimin dağ içinde, andalıp sen bağ içinde, söz açılır ovağından. Andalıp sen bağ içinde, söz açılır ovağından. Altın bulbur bulbullu, kulluğumu yana bildim. Vaktin parağı bir kulbullu, kulluğumu yana bildim. Ahirinde payını aldın, nesibe kaçtın gözünden. Ahirinde payını aldın, nesibe kaçtın gözünden. Vak nur saçlar yar yüzünden, nesibe kaçtın gözünden.